Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tomoşaçylarymyz, Atavatan TV'de taýlanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 15-nji martyna aqsanyny Aşgabatda teze saglyk merkezleriniň üçüsiniň düýbi tutuldy. Gazagystanyň, Özbegistanyň, Kyrgyzstanyň prezidentleri Ankaradaky sammitde gatnaşar. Hepdede 3 gün deň almak mümkinçiligi öwrenilýär. Çempionlar Ligasy City'niň 7 noluk ynamly ýeňşiýaly habarlar ýetirýäris. Mehriban müştaqlar, gelin bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Aşgabatda teze saglyk merkezleriniň üçüsiniň düýbi tutuldy. Şu güni paýtagtymyzyň durly kunjoklaryna teze lukmançylyk merkezleriniň bir wada üçüsiniň Halkara Onkologiýa Ilmy Kliniki merkeziniň, Stomatologiýa merkeziniň we Halkara Pediatriýa merkeziniň düýbini tutmak münasibetli dawralar geçirildi. Dawralary türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimhomedow gatnaşdy. Halkara Onkologiýa Ilmy Kliniki merkeziniň düýbiniň tutuljak ýerine halk maslahatynyň başlygyny ýurdumyzyň saglyk goraýyş ulgamynyň ýol Bilim Ministerliğinin, Bedensiýa we Sport barada Dowlat Komitetining, jemgyýetçilik guramalarynyň, köpçülikden habar beriş terişleriniň wekilleri, Türkiýeli mehmanlar, lukmanlardyr el syýlagly ýaşullar garşyladylar. Bu ýerde aýdym sazy tan toparlarynyň joşguny çykyşlary ýanglandy. Milli liderimiz bu ýerde sözlän sözünde saglyk goraýyş özgertmeleriniň esasy uğurlary, teze detgallaryň ähmiýeti hakynda aýtmak bilen adamyň we onuň saglygynyň ýurdumyzda dowlatyň we jemgyýetiň esasy gymmatly bolup durýanyny nytady. Soňra Gap İnşaat Ýatyrym we Dış Tijaret AŞ Türk kompaniýasynyň ýollaşysy Ahmet Çalyk çykyş etdi. Halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimhomedow teze lukmançylyk merkeziniň düýbiniň tutulmagy münasibetli ýadygärlik ýazga gol çekdi we ony ýöri toquta ýerleşdirip teze desganyň binýadyna atmak bilen iri guruluşyga badalga berdi. Soňra dawralar Stomatologiýa merkeziniň, Halkara Pediatriýa merkeziniň düýbiniň tutulmagy bilen dowam etdi. Ýeri gelenine belese hormatly prezidentimiz Serdar Berdimhomedow şu ýylyň 10 fevralyna gol çeken kararlaryna laýyklykda paýtagtymyzda bina ediljek 500 orunlyk Halkara Onkologiýa Ilmy Kliniki merkeziniň, Stomatologiýa merkeziniň 160 orunlyk Halkara Pediatriýa merkeziniň guruluşyklaryny amala aşyrmak Gap İnşaat Ýatyrym we Dış Tijaret AŞ Türk kompaniýasyna ynanyldy. Kompaniýa tarapyndan teze detgallary taslamalaryny düzmek, olary döwri we lukmançylyk enjamlary, ätýaşlyk şaýlary we sarp ediş terişleri bilen üçin etmek, hunermenler taýýarlamak, ýanaşyk ýerlerini awadanlaşdyryp gurmak arkaly 2026-njy ýyla çaýyny dol ulanşa taýýar etmek meýilleşdirilýär. Gazagystanyň, Özbegistanyň, Kyrgyzstanyň prezidentleri Ankaradaky sammitde gatnaşar. Şu ýylyň 16 martyna Türkiýe Respublikasynyň paýtagty Ankara şäherinde Türkiýe dowlatlarynyň guramasynyň nowatdan daşary ýokary derejedäki sammiti geçiriler. Bu sammitde Özbegistanyň prezidenti Şawkat Mirziýaýew, Kazagystanyň prezidenti Kasym-Jomart Tokaýew hemde Kyrgyz Respublikasynyň prezidenti Sadyr Japarowyň gatnaşjakdygy meýlim edildi. Medeniýet neşirleriniň habaryna görä, nowatdan daşary sammitde adatdan daşary ýagdaýlary dolandyrmak we insanperwer kömeklerini vermek, şeýlekem tebigy betwagtçylyklaryň ýetiren ýarama täsirlerini aradan aýyrmak ýaly meselelerde köp taraplaryň hyzmatdaşlyk gatnaşyklary ara alyp maslahatlaşdylar. Şeýlekem gün tertibine halkara we seýit meseleleri boýunça pikir alşarlar. Sammitiň maksatnamasynyň çäklerini iki çäk duşuşyklaryň geçirilmegine garaşylýan. Meýlim bolýaly bu gurama Özbegistan başlyklyk edýär. Geçen ýyl geçirilen Samarkand sammitiniň çäklerine gazanan ulaşyklary laýyklykda sowda, ýaşyl ykdysadyýet, maýa goýum, innovasiýa, ulug logistika, ilm we bilim, meden insanperwer alçalçygyýal oglardy özara behbetli hyzmatdaşlygy giňeltmäge gönüktirilen 30-dan gowrak köp taraplaryň çäreler geçirilýär. Hepdede 3 gün deň almak mümkinçiligi öwrenilýär. Saudy Arabistany iş hepdesini azallyp, deň günlerde 3 güne çykarmak mümkinçiligini öwrenýär. Bu barada ýurdun adam serişdeleri we durmuş ösüşi ministrligi habar berýär. Ministerligiň Twitter jemgyýetçilik toruna berilen maglumata görä, häzirki wagtda iş ulgamy we hepdeniň ahyryna deň günni 2-den 3-e ýetirmek mümkinçiligi öwrenilýär. Mümkin bolan üýtgeçmeler ministerligiň döwürleýin baha bermeginiň bir bölegi hökümine garalýar. Şol döwürde hunermenler iş ýerleriniň sanyny köpeltmek we zähmet bazaryny yerli we halkara maýa goýumlar üçin has özüne çekici usullary seljerler. Bu taslama durmuşa geçirilse, Saudy Arabistany Birleşen Arap Emirliklerinden soň has gyýtga iş hepdesine eýe bolan ikinji ýurt bolar. 2022-nji ýylyň 1-nji ýanwaryna Birleşen Arap Emirlikleri 4,5 günlük iş hepdesi düzgünlüğünü girdi. Anda günleri budjet edaralary we mekdepler ýarym gün işleýär. Birleşen Arap Emirliklerining Şarja sewtini işgärler hepdeniň 3 güni, anda şenbe we ýekşenbe günleri diýilýärler. Çempionlar Ligasy City'niň 7 noluk ynamly ýeňşi. UEFA'nyň Çempionlar Ligasynyň 1-8 finalynyň jogap duşuşyklary geçirilýär.
Adatça Ýewropanyň naýbaşy ýarşynyň doşlukları uly hasaply ýeňişler seýrek duş gelýär. Ine şolaryň ýene-de biri hasap alındy. Angliýanyň Manchester City topary öz meýdançasynda Germaniýanyň Leipzig toparyny 7-1 hasabyny utdy. Doşlukda Ingliz toparynyň ýaş Norwegiýaly hujumçysy Erling Haaland 5 gol geçirip, gejanyň gahramany we köp sanly rekordlaryň eýesi boldy. Bu Norwegiýaly futbolçy Çempionlar Ligasynda iň gysga wagtda 30 gol geçiren iň ýaş futbolçy boldy. 22 ýaşyndaky futbolçy Çempionlar Ligasynda şu mowsumda 10, jemi bolsa 30 gol geçiren iň ýaş futbolçy we iň çalt boldy. Bu ýarışda mundan ozal 30 goly iň çalt wagtda geçiren futbolçy Niderlandly Ruud van Nistelrooydy. Ol 34 doşlukda bu gorkaja ýetipdi. 30 goly geçiren iň ýaş futbolçy rekord bolsa Fransuz ýyldız Kylian Mbappé degişlidi. Haaland Çempionlar Ligasynyň bir doşlugynda 5 gol geçiren 3-nji futbolçy boldy. Ozal bu gorkaja Argentin ýyldız Lionel Messi we Brazil hujumçysy Luis Adriano eýe bolupdy. Çempionlar Ligasynyň beýleki doşlugyna bolsa Portugaliýanyň Porto bilen Italiýanyň Inter toparlary doşdy. Doşluk 0-0 hasabyna tamamlandy. Ýöne ilkinji doşlukda 1-0 hasabyna üstün çykyp Inter topar indiki tapgyra çykdy. Häzirki wagtda Çempionlar Ligasynyň 1-4 finalyna Bavariýa, Benfica, Chelsea, Milan, Manchester City we Inter toparlary çykmagy başardy. Ine mehriban müştoklar Ata Watan TV-de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şu günkü sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Hormatly tomaşaçylarymyz, şeýlekem Türkmenistan basaga goşulmak üçin gepleşiklere gatnaşýar. Türkmenistan bilen Kenya Respublikasy diplomatik gatnaşyklaryny ýola goýdy. Dünýä çempionaty 39 gün dowam eder. İstanbulda bütün dünýä hor aýdymsaz sunugatynyň simpoziumy geçiriler ýaly habarlary atawatan.turkmenistan.com saýtymyzdan giňişden okap bilersiňiz. Gepleşigimiziň indiki sanyna görüşýänçe hoşta bolun.